20-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur Tagsiryň öz kitabynda ýazan ibaratyndan bildiriş berjek bolup, dipaýdy bilmedik sözüniň we kitabyndaky ibaratyndan dipa etjek bolup, mahzy hadis zaryrul basaryny terjime etmekligi. Şol sebepden umum milletni iştiba taşlamaklygynyň jogaby ýasy. Mufti Nadirullah sen fiqhi gören bolsaň, bir muwaffakyzady okan bolsaň, Salatul Hacet diýen bir namaz bar şu fiqhin içinde. Şol Merakil Felah Şerh-i Nurul Lidah'ın 218-nji sepetinde şol hacet namazynyň dogasy inha ozala la ilahe illallahul halimul kerim subhanallahi rabbil arşil azim ta ahirine çaba şoň ýerden we min duaihi Allahümme inni es'aluka ve eteveccehu ileyke binebiyyike Muhammedin nebiyyir rahme ya Muhammedu inni teveccehtu bike ila rabbike fi haceti hâzihi lituqda li Allahümme feşeffi'hu fi yedi inha aydiye şu salata hacette inha şu hadisin hud özünü ya Muhammed'u deyip şunu getiriye ya yine de Halebi Kebir'de Şerh-i Muniyetil Musalli'de onun 432-nji sepetinde o da şonu getiriyor. An Osman bin Hanif deyip şu hadisi Zariyul Basar getirip Allahümme inni es'aluka ve eteveccehu ileyke bi nebiyyike Muhammedin nebiyyir rahme sallallahu aleyhi ve sellem ya Muhammedu inni eteveccehu bike ila rabbi fi haceti hâzihi lituqla li Allahümme feşeffi'hu fiyya. Yine şurada Halebi Kebir'de o da namaz varasında yine ulemaların kımmetinde var. Ya şu haşiye Tahtavi'de Merakil Felah'ın haşiyesinde ve lehu eyle hadisi zarir turukun ketira kâlet Tabarani ba'de zikru turukihi vel hadis sahih. Şu hadisi sahih deyip de aydiye. Ya Allame İbn-i Nuceymi Hanefi Behr-i Rayık'ta namaz-ı hacetin Şerh-i Muniyetil Musalli'daki formasını tayid edip aydiye ve minel mendubati salatul hace ve hiye rak'atan kema zekerahu fi Şerh-i Muniyetil Musalli deyip Behr-i Rayık'ın 2-nji cildi 96-njy sepetinde. Ya Allame İbn Abidin Şami rahmetullahi aleyh'de şu Şerh-i Muniyetil Musalli'daki ve başka kitaplardaki namaz-ı hacetin formasını tayid edip aydiye yani şol Şerh-i Muniyetil Musalli'de Halebi Kebir'deki inha şol Duayı Zariyul Basari şonu tayid ediye ve erba'un salatul hace kâle Şeyh İsmail ve minel mendubat salatul hace zekaraha fit tecnis vel multakat ve hazanetul fetava ve kethirun minel fetava vel havi ve Şerh-i Muniyedib aydiye Rıttil Muhtar'ın 1. cildi 465-nji sepeti. Mufti Nazirullah hadisi Zarirul Basar'da ya Muhammedu inni eteveccehu bike ila rabbi fi haceti hâzihi lituqla li şunun adına ey Muhammed men senin hurmatına Hudaýa yüzlenýän meniň öz ihtiyacymyň hakynda täşi ihtiyacym beraberde bolar ýani diýip aýdylýar. Şunun adına istilahi nidai gayip da diýmesen. Sen adam goýmama bir aýdaly nidai gayip diýmeýli muňa. Nidai emwat diýmeýli. Yine şu salata hacette şu duany etsen we okuysan sen gayip peýgamberi çağırýarsyň. Ve hacetin reva bolmagy üçin istimdad edýärsiň. Hala adyna näme goýsan goý. Ya adyna hiç zat goýma. Weli amel yine istimdatdyr. Biz istimdatdan şundan başka menzurumuz yok. Ya Muhammedun nidadır. Eğer nahu bilsen inha ya harfi nida bilen Muhammedun munada bolupdyr. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de biz biriyle bilerim ki yani hadır nadir diýmeýär. Onu hadır nadir bilmeýär. Pes hadır nadir bolmasa belki gayipdir şey. Pes boldy bir nidai gayip. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir dünýäden giden ölüdür. Nidai emvat diýsen de inha mefhumy şey. Hanefi mezhebin şol kitaplarında namaz hacette nidai gaybqa destur berilendir.
Hamidan we musalliyan. Hormatly ahundadyjan Molla Ahmed Ahun Gurbanpur taksir. Näme diýip kitabyňda ýazan ibaratyňdan göz ýemip beýle istibalara duş bolýarsyň. Özüň aýdypdyň Qur'an we hadisden mesele çykarmak seniň we meniň işim däl diýip. Şul sözüni aýdanyňdan soň men sana aýtdym ki haqiqatul wasila we mahiyatul wasaniya 61-nji sapgasynda hadis zarirul basardan nidai gaýypny isbat etjek bolupsyň diýsem, şöyle ýangyş sözleri aýdypsyň. Hormatly ahundadyjan, mana bul bolsa seniň öz ýazan kitabyň ki haqiqatul wasila we mahiyatul wasaniya 61-nji sapgasynda hadis zarirul basaryň izinden ýazypsyň. Emma awwal hadis zarirul basaryň ibaratyny okyp we terjime edip soňra ahundadymyzyň eden istinbaty şahsiýetini beýan ederiz. İnşaallahu taala. An Osman ibn Hanif anna rajulan zarirul basari ata an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam faqala ud'u Allah li an yu'afiyani faqala in shi'ta akhartu laka wa huwa khayrun wa in shi'ta da'awtu faqala ud'uhu fa amarahu an yatawadda fa yuhsina wudu'ahu wa yusalli rak'atayn wa yad'u bi hadha ad-du'a اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بمحمد النبي الرحمة يا محمد إني قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضي اللهم فشفئه فيه. Sunan Ibn Majah Şerif 1-nji jilde 99-njy sapga. Wa Halbi Kebiri we Maraqil Falahda hem şul hadisni namaz hajatyň jaizligi üçin zikr edipdir. Wa Tirmizi Şerifde hem we başga köp hadis kitaplarda namaz hajatyň jaizligi üçin zikr bolupdyr. Hazrat Osman bin Hanif radıyallahu anhudan rivayet bolupdyr. Bir kör adam Peygamber aleyhissalam ýanyna geldi we aýtdy, maňa dua et, täki Hudawynd mutal maňa şifa bersin. Ol Hazrat sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, eger hallasaň goýan sen üçin we şol ýagşydyr. We eger hallasaň dua eden, bes aýtdy ol kör adam dua etdi. Bes emretdi ol Hazrat sallallahu aleyhi ve sellem oňa täret etmeklige, bes ýagşy täret etse we 2 rekat namaz okysa we dua etse şol duany: Ey Allah, bişek men dilýäryn senden we ýüzlenýän sana öz peýgamberiň tufaýly bilen Nebi rahmet. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bişek men tahqiq ýüzlenýän seniň bilen öz Hudaýymga meniň şul hajatymda täki purra edilse. Ey Allah, bes Peýgamber aleyhissalamyň şefaatini men hakda kabul et. Binaen hormatly ahundadymyz Molla Ahmed Ahun Gurbanpur taksir şul mezkura hadisden istinbat şahsi edip öz kitabynda ýazyp durmany eşdiň. Teveccüh fermayet der hadisi pawk hem vesile cüstan ba Peýgamber ekrem est we hem nidai gaýb. Çün an şahsy nabina ez pişe Peýgamber rafta an namaz we duara enjam dadas. Çün der rivayet mezkur paada we qad absara. Yani an merd nabina bergeşt der hali ki binayi khutra badi aftabut. Pes vesile joyi der huzur Peýgamber nebut we an nabina der rivayet pawk gufta ya Muhammedu in hem der huzur Peýgamber nebut. Belki der gaybet Peýgamber buda we nidai gaýb est. Çira imroza eger nidai gaýby surat giret we şahsi goýat ya Resulallah we ya Şeyh Bahaüddin kıyamet berser idday berpami şewat. Haqiqatul wasila we mahiyatul wasaniya 61-nji sapga. Hormatly ahunda da mana şul seniň öz ýazan ibaratyň gaýypny çağırmak isbat etjek bolupsyň. We aýdypsyň ki şul günlerde nidai gaýyp surat alsa we gaýsy bir aýtsa ya Resulallah we ya Şeyh Bahaüddin diýip çağırsa kançalaryň başyna kıyamet berpa bolýar diýip. Goşul ibaratyň başynda aýdypsyň ki şul hadisde Peýgamber aleyhissalatu vesselam bilen vesile etmek bar we hem nidai gaýyp. Birlenji jogabyda aýdypdyň hadisden mesele çykarmak seniň we meniň işim däl diýip. Bu bul taýda hadis zarirul basardan nidai gaýypny isbat etjek bolup dursun. Kur'an we sünnetten delil getirmek senin meniň işim däldir. Muftijan. Ve ikinciden hem hadisden Kur'an'dan mesele çıkarmak müçtehidin işidir. Ol belki müçtehidin işidir. Kur'an ve sünnet müçtehide delildir. Bir de delil müçtehidin şolardan çıkaran fikhi kavullarıdır. Hormatly ahunda da sen İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'dan hem ökte fakih ve müçtehid mi? Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah şol hadis zarirul basardan nidai gaýb meseleni istinbat etmendir. Ya sen Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'a muqallit dälmi? Ya hadisten mesele çıkarmakta Hazreti İmam Azam Ebu Hanife'den hem ökte fakih ve müçtehid boldunmy? Hadis zarirul basarny terkibi nahwi edip ya Muhammedu'da ya harfini da Muhammedu munada diýip nidai gaýb durust diýip milletin gözüne toprak urup dursun.
Qaýsy müjtehit terkibi nahwi edip mesele çykarypdyr. Hadisden bar tahqiq ilmiň şylmy, äpsus senin halyňa özüňe Allama takdyryp, Hazrat İmam Azamyň bejermedik işini we Hazrat İmam Azamyň kabul etmedik zatyny Allah Taala'dan gorkman hadisden mesele çykaryp dursun. Müjtehit bolmandyryp, ya öz gumany fasydyňa binaen müjtehit boldunmy? Weyne hem hormatly ahundadymyz Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirler öz kitabyndaky ady öňde geçdi. Ya Rasulullah diýip, ya Şeyh Bahauddin diýip çagyrmakny dürüst diýip ýazypdyr. Wa halanky öz muhakkik, mudakkiq Hanafi alimlerimiz ona haram diýip ýazypdyr. Hemçünan Allama Abdulhay Leknewi rahimahullah Mecmuatul Fatawa ala Hamishi Khulasatul Fatawa Kitabul Kerahiyet 4-nji jildi 334-nji sapgasynda ýazypdyr. Güften ya Rasulullah ya Velillah ki adet hindiyan est ki derneşist ve berhast mi goyen. Nezde fuqahay Hanafiyan najaiz est. Ya Rasulullah diýip çagyrmak, ya Velillah diýip hindilerin adatlarydyr. Oturum turumunda aýtýarlar. Hanafi fuqahalaryň ýanynda najaizdir. Görseňiz, hormatly musulman doganlar ahundadymyzyň jaiz we dürüst diýip ýazan petwasyny fuqahay Ahnaf najaiz diýip tahrir edipdir. Gurbanpur tagsirler inadan we bugdan bilip durup kejrewlik edip ýanymdaky bisewat nadanlar dargamasyn we Allamy şöhret we awadan pes bolmasyn diýip hak gepden kejipahimlik etýär. Haqa tabi bol, iki dünýäde şöhret we awadan belent bolar, Hudaýjan hem ýagşy görer. Weyne hem nidai gayrullahny jumhur fuqahay Ahnaf haram karar beripdir. Birlence Hazreti Allama Şami rahimahullah, ikelence Allama İbn Necim Misri Hanafi rahimahullah, üçlence Hazreti Allama Abdulhay Leknewi rahimahullah, törtlence Hazreti Allama Molla Ali Qari Hanafi rahimahullah, beşlence Mufti Bagdad Allama Alusi rahimahullah, altılence Mufti Reşid Ahmed Saip rahimahullah, yedilence Allama Tahir Hanafi rahimahullah, 8-nji Mevlana Muhammed Yusuf Luduhyanowi şehit rahimahullah, 9-nji Mufti Azam Hind Mufti Kifayetullah rahimahullah, 10-nji Mufti Azam Hind we Darulum Diýoband Mufti Mahmud al-Hasan Gangohi rahimahullah. Şol hazratlar Allah Taala'dan başgany çagyrmak haram diýip petwa beripdirler. Bayat ahundada taassup aýynyň gözüňden aýryp şol bizrikwarlaryň kitaplaryny mutala edip gör düşünersin. We jahl murakkablyk edip ýaşap ýörseň, iki dünýäde tabaw berbat bolarsyň we hem haru delil bolarsyň. Hak ýola tabi bolsaň, iki dünýäde aziz bolarsyň we hurmat taparsyň. Gel taassuply goýup hak ýola tabi bol. Böyle ijtiba we ýanglışlardan elçek, iki dünýäde kamyap we piruz bolarsyň. We endeku aqlu pikru huşuň bolsa nasihatly kabul edersiň. Bolmasa merdumlar seniň piripkarlygyň biler inşaallahu taala. Nasihat dinlemesdil saht mahjub. Nasihat dinlemesdil saht mahjub. Gögörmez taşga ýagmur ýagsa hem köp. Gögörmez taşga ýagmur ýagsa hem köp.